Esenlikler yurttaşlar, davet edilme. Şun bir internette çap edilen habar bilen tanıştırmakçı sizi. Yani bir bilirsiniz İran'daki uruş bolup duran uruş geçen ay 28'inde başladı. Şondan soň Türkmenistan tarafından, yani Türkmenistan'ın Daşary İşleri Ministrligi tarafından çap edilen bir neme var. Habar var. Türkmenistan'ın Daşary İşleri Ministri yakın gündogarda Twitter'daki ýagdaý bilen baglanşykla diýär insanperwerlik ýa şondan sözler da propaganda sözleri Türkmen Eýran tergerinden geçmek üçin bir näçe adamlara yurtaş dälde, ýani daşary ýurtly adamlaryň geçmegine kömek etdi, ýardam etdi diýip. Ana bu habaram näme diýip paýlaşýarlar. Köpçülük habar bir serişdeler üçin diýmek. Bu näme diýmek? Tutmuş dünýäde ýaýramany isleýärler da şu habaryň, ýazan habarlaryny. Bunam Türkmenistanyň diýmiň medpuwat gullugy çap edýär aşağında. Indi hawa daşary ýurtly adamlara kömek edipsiňiz, biziň öz ýurtdaşlarymyz da bar Eýranyň içinden we esas agyrlykly Arabistanda we Afrika ýurtlar Polýada şutaýy, materiýalyna değişli işläp berenler we bulan hiç aýdyndan habar ýokla halka. Näçe ýurtdaşymyz getirdik, kurtardık, öýlerini oňuşdurdyk zat diýip, uruşdan uzaklaşdyrdyk. Ene iň berkitine gowşymyz Özbegistan 32.000 ora adam getiripdir. Türkmenistan näçe şonu eden ok. Daşary İşler Ministrligi diýip bir guruluş bar. Ene gönden göni konstitusiýany bozup duran Daşary İşler Ministrligi bar. Madda 4'te näme diýär? Türkmenistan konstitusiýasynda Türkmenistan'da cemiyetiň we döwletiň iň ýokary gymbatlylygy adamdyr. Adamy goramak, goldamak we oňa hyzmat etmek döwlet häkimet edaralarynyň baş wezipesidir. Ýene. Madda 5'te näme diýär? Türkmenistan her bir adamyň durmuş taýdan gorulagyny kepillendirýän döwletdir diýär. Gorulýar diýär. Başına näme iş gelse sen näme gorawdyň, ýani döwlet edaralary tarapyndan diýär. Indi 10-njy maddada näme diýär? Türkmenistanyň ýurtdaşlaryna Türkmenistan çäginde de diýär. Onuň çäginden daşarda da döwletiň gorawy we penakarlygy kepillendirilýär. Ene hem ýurduň içinde diýär, hem ýurduň daşynda döwletiň kepilligi, näme penakarlygy kepillendirilýär. Näme diýmek şol? Sen başyňa iş düşende ana gorawdasyň diýär da. Penatyna alyp geljekdir. Bir ýerge uruşdan zatdan bir gara akit çykarjakdyr. Bu ýagdaý Ukrainada gawat geldi. Birden okuwçylarymyz, taliplerimiz işe giderler. Hiç aýtyndan bir habar alınmady. Bir samolyot alyp gelindi, boldy. Näme üçin bu ýagdaýlar? Konstitusiýany gönünden gön bozdular. Ondan soň Russiýada bolup duran da wakalar. Ondan soň onuň has öňürtini Türkiýe Cumhuriyetinde hiç eýçkan oklar. Bir näçeniň müňlerçe adam ölüsine mede galdy. Öwlärlerde kimsesizligiň öwlärinde. Indi iň soňky wakada näme? Eýranyň üstünde bolup duran uruşda Eýran atyp dur harakatyny, Dubai atyp dur, Saudy Arabistanyň atyp dur. Kaptandaky ýene de belki Katar diýdi, ýene diýdi. Ödem indiçi habarlar sinedi, uruşturucu megdanok, ýene hatap geňeşen megdanok. Belki ýurtlaryň hemmesi halkyny toplap otyra. Bu neçeli aýtdym, ýa-ni aýtgaçdym, Özbegistan 32.000 owrany adam gaýtar ketipdir. Näçe Türkmenistanyň diňi edip bilen okşon? Bu Türkmenistan döwlet we halky gerekkenmi? Ine berdäki, konstitusiýadaky
4-nji madda, 5-nji madda, 10-nji maddany bozup durlara göndermeli. Şeýler hakadaýlar ýurtdaşlar. Ýa-da aýdyp geçdim. O Türkiýe Cumhuriyetindäki ýetkileri gözlenoklar, gözlemediler. Bir näçe ýyl mundan öňdäki agyrlykly bolan. Ondan soň Ukrainada Russiýa uruş başlady. Ondaky ýene taliplerimiz Ýewropa diýdi, her kim başyny jaran ýerine gitdi. Ýene o taýdadan gözlemediler. Türkmenistan propaganda üçin bir samolyota adam getirdiler boldy. Ene getirdik, çykdyk diýip. Russiýadaky taliplerimiz uruş opturan ýere göçüriljek bolup. O taýda ýene çykmadylar, açysleýdi, gördüler ete ýurda uğradı. Adam ýok, mesele ýok edip ýurda koyup goýardylar. Ondan ömür iş olarmy? Etjek bir döwlet guruluş hökmünde dol ýerine ýetirmeli. Üstad neden? Konstitusiýanyň bolup durýan göndermeli. Kim jogapkar bolar bu işlere? Indi ýene de şoýanka ýa-da aýlan gelmedi. Eýranda ýene de daş döwrüne raket atypdy. Biziň adamlarymyz, ýurduň adamlary toplanmana öýüne getirjek, geljek, sagatyň arasynda geljek. Uşam ýatjagy meňzeşdäl. Şonu döwlet metbuaty bar bolsa şo taýda çap edip durmaly. Ondan soň döwlet telewizorlaryna aýdyp durmaly, kanallar, telewizion kanallarına aýdyp durmaly. Habar berip durmaly, halka hyzmat etmelisiz. Bola ýurtdaşlar, şuňlukça ýeşiler aýtmakçydym. Bola sag bolun, esen galyň, oguzy ýyl esen bolsun. Saglyklykda görüşelim.